Dileşler, hormatly mujuşlar, owaldy sahnat gepleşimizin bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym Şigidimiz bilen biz sizi tanış edýäs. Aýdym Şigidimiz elbetde ýanglan ýarym 2019 telewizýanyň ýeňlisi Zeki Naýdymşy Allah berdi Amanow sadan nägitler bilen gepleşimizin bugünkü sanyna mehmançylykda Allah berdi gepleşimizde hoş gördük. Sag bolun Muhammed Arat gepleşiňizde çagyranyňyzda. Ene görüşmedi ýalyp Allah berdi. Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynjy döwrüne gadammasyp ýurdumyzda toýlamy toýraryp bayramlar ulaşýap halipa şagyrtyk ýolyp giňgerme eýe boldy halipalamyzdan miras galan aýdymlary täze rowşdyp halkymyza ýetirmek üçin äkli mümkinçilikler äkli şertler döredilen elbetde hemmemede ma'lum bolýalyp ýaşdakylaryň öz medeniýetini, sunuňatyny açyk görkezmek üçin äkli şertler döredilen şu döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp ýurdumyzda, toýlarda, bayramlarda elbetde joşuny aýdymdyr saatlaryňyz bilen sizem aýdym saat söýjülerimiziň söýgüsini gadan kelýäňiz bir gepleşimimiň başynda da owazlar dulaňyz diýip bileşim diýeträýär. Köp sag bolun Muhammed Arat gepleşiňizde çagyranyňyzda oyna dogrudan hem ýurdumyzda aýdym aýtmana, saat çalmana, okumana, öwrenmäne ul mümkinçilikler döredilen. Şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp bizem hem ýurdumyzda bayramçylyklarda, toýlarda başardygymyzdan çykyş edip halkymyza ruh taýdan lezzet berip gelýär. Ýurdumyzy bedew bady bilen öň alyp barýan arka dagly terdamyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaj altyn, jany sag, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun Allah berdi. Arzularyňyz hasyl bolsun. Biz bilýär siz ýanglan ýarym 2019 telewizýanyna gatnaşaňyzda özüňiz saadyny çalyp aýdymyny ýerine ýetirdiňiz elbetde gahrman arkadamyzyň şaher paýyna münasip bolýaňyz sunuňa dörejlik ýoluny bundan beýle üstünlikler ardy edýär. Gepleşimiziň dowamynda da biz size üstünlik ardy edýäs. Dörejlik toparmadan taýýarlan şertleri we sowallary we şertlerimi sowallary biz size ýetiririz. Indi görünüşi ýalyp gepleşimiziň bugünkü sanyna da özüňiz hem çalyp hem aýdymy hem sadyny ýeteriň gollamagyny aýdymlary ýerine ýetirmek şeýlemi? Awa Muhammed Arat gepleşiň ustaňda menem halipalarymyzdan galan aýdymlanmady başardygymdan ödüm sadyny çalyp hem de şu sadanda ýetlenmeden gollamagynda ýerine ýetirip bereýin. Bolýar. Onu gepleşiň dowamynda ul höwes bilen dinleriz. Indi sizem taýyn bolsaňyz tomuşaşlarymyzdan tomuş etmäge taýyn bolsap gepleşimiziň birinçi şertine başlaýas. Mehriban ýyleşler, hormatly tomuşaşlar, gepleşimiziň birinçi şerti kalba singen aýdymlar diýip aýtsanlar. Kalba singen aýdymlar şertimizde Allah berdi. Siz bize kalba singen aýdymlardan 3 aýdym ödürlemeli. Bizem şol 3 aýdymy gepleşimiziň 05 54 gyýsy belgisine aýdym dinlemek istep SMS ýolan ileşimiziň bir ýerine jaňa diýip ödürler. Jaňa çek ileşimiz sizin ödürlen aýdymlaryňyň içinden bir aýdym saýlar. Haýsy aýdym saýlasa da şol aýdymy ýerine ýetirmeli. Baş üstüne. Birinji ödürlüji aýdymyz Nogul. Birinji Nogul, ikinji Altyňmiri, ikinji Altyňmiri, üçüncü Nergedgin. Nergedgin. Ene mehriban ýyleşler, hormatly müşahir, Allah berdiň hödürlen aýdymlar şulardan ibarat. Indi gepleşimiziň 05 54 gyýta belgisine SMS ýollan ýyleşmede jaňa diýär. Gelin onu jaňa çek ýyleşmez bilen hemmämet bilelikde tanış bolalım. Alo, salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Biz Türkmen Owasy aýdymyň owaldy sahnat gepleşiginden jaňa diýäs, mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäň. Men Aşgabatçynyň ýaşaýy Pirnazar Mestan. Pirnazar owaldy sahnat gepleşigimiň bugünkü sanyna Zeki Naýdymşymiz ýanglan ýarym 2019 telewizýanyň ýeňlisi Allah berdi Amanow gatnaşýar. Allah berdi gepleşigimiň birinçi şertinde kalba singen aýdymlardan 3 aýdymy bize hödürledi. Şol 3 aýdym häzir biz size hödürleýäs. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymam Allah berdi siziň üçin gepleşigimiň şu birinçi şertinde ýerine ýetirip berer. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji Nergedgin, ikinji Altyňmiri, üçüncü Nogul. Nergedgin aýdym. Nergedgin diýen aýdym saýlaýaňyz bolýar. Onu Nergedgin diýen aýdymy Allah berdi Amanow ýazyryp ýörüýtü siziň üçin gepleşimiň şu birinçi şertinde ýerine ýetirip berýär. Gepleşimde gatnaşan üçin köp sag bolun. Gepleşiklerimiň hem endik sanlaryna gatnaşyp duruň. Sag bolun. Salam aleykum. Köp sag bolun. Ina Allah berdi jaňadan iýleşmede
nergedgin ne aýdym saýlady. Onu şol aýdym ýerine ýetirip berseňiz ileşmeden diňlesinler, diň jartynlar. Ene Muhammed Orad şu ildeşimiziň islegini kanagatlandyryp nerelerdin diýen aýdym aýdyp bereýin. Ondan öňün çaýana bir şahirlemizin bir ajaýyp goşgusy bar da. Şonu okap ondan soň aýdyma başlaýyn. Ondan soňra bolsa Nowulden Türkmen halk aýdymy aýdyp bereýin. Bolýap, ulugos bilen onu iki aýdym ýerine ýetirip berýän. Hawa. Onu mehriban ileşler, hormatly muşaşlar, gepleşigimizi Allah berdi amanyň ýerine ýetirjek. Aýdymlary bilen gepleşigimiz dowam edýär. Diňläň, diňjalyň, diňlejeňiz aýdym bolsun, saat bolsun. Ömrüniň ahyrynda bir goja bir güt sorag berenmişin gargany görüp. Aýtana sen näme içýärdiň 300 ýyllap ýaşap döwranam sürüp. Garga diýen muň etgeşik sır ýok. Men muny özüme bilemok peslik. Sen täze ganly ettin doýarsyň meniň ömür boýy iýänim matlyk. Göňüni guman bilen şu hol bir güt geň alyp diňläpdir gargaň diýenin. Bay bog bar ýogy turuşy bolsa ýergüdeli. Menem matlyk ýaýyn. Bir peston uçup bir ýokardan barlap görmekçiler gargaň diýenin. On ýança görnüpdir aşak çykyrdy. Haram ölüp ýatan läş haýwanyň garga derre gonyp läşiň üstüne şu işdämen çokolap iýip başlapdyr. Bir güdem gonagy onuň ýanyna agyna bir iki lokma taşlapdyr. Agdy tagam tapman bu porsy etden ýüregi ulaşyp işdät ýanyp derre göterilmek bilen bolupdyr, oturypdyr barıp bir gaýa gonyp. Gyýgyrypdyr garga näme boldy dost? Ýer näme hakda edýärdiň pikir? 300 ýyllap matlyk iýip ýaşamdan kälem bir güt dolup doglanmaş görüp. Köňlüm saňa nesihat, gezseň serwet sergezgin, tana dostu düşmany öýüňe bahabar gezgin, ganyň bilen garjaşsaň daýym muştup pergezgin, gezseň dünýäň üýünde dowam täze tergezgin, 40 ýyl maýa gedinçäň, bütün bir ýyl nergezgin.
dostdan dost yardan pul tapmasan götürme nefes bilen titfadın Eyker dilemde gammatanım Gönlüm dolur bu vardanım Dolmaz tosun 4 yılda Gönlü kalsa ererdin 40 yılmaya gelince Bütün bir yıl nereye Eyker dilemde gammatanım Gönlüm dolur bu vardan Dolmaz tosun 4 yılda Gönlü kalsa ererdin 40 yılmaya gelince Bütün bir yıl nereye 40 yılmaya gelince Bütün bir yıl nereye Kerim Kurban tene gelen Moğlay Ah yüzünde çıra çıra kavney Başım Kurban tene gelen Moğlay Dağı talım başımdayız Allah'tan dilerim göğün hoşumdayım Ay uçurdum kolumdan şunkar kuşumda boy kuşumdayım Başım kurban kâde gelen Mevlana'dayım Ay novlay şollay Olblay neylayin Başım kurban kâde gelen Mevlana'dayım Yolunda sarp olsun bu hanıma Hayat kandır benim tüygül yarım ey Başım kurban, kerim kurban, tede gelen Bollum, ışığında kan bilem sarılıp utuldum Ay terge kanım bolup ter bulup kalım bak yer kalım Başım kurban ter gelen nuruna deyin Ay nurula
Ene mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, geri ütöp, jaňa dilen iyileşmeden istegini kanagatlandyryp, Allah berdi Amanow aýdymy ýerine ýetirdi. Allah berdi köp sag bolsun aýdýas, jaňa dilen iyileşmeden hem göwnüne ýarandyr diýip umyt edýäs. Indi mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, Allah berdi gepleşmeden ikinji şerti bar. İyileşmeden fat bir köp seslenýän şertleriniň biri, mehriban tomoşaçylar, elbetde seniň uşugyň diýip atlandyrylýar. Senin uşun şertimizde bizim gepleşimizde ne görüşümüz ýaly sadyna dostumuz toýlyp orada gelip gatnaşýar. Toýly häzir Halipalaň dörözüňinden aýdymlaryndan bir aýdymlaň saatlaryny çalyp berer. Elbetde toýlyň çalýan saatyndan haýsy aýdymdygyny bilmeli. Eger almak isteseňiz bolup biläjek 4 saat jogaplar bar, bilseňiz günden jogap berip bilýäňiz. Şertimiz düşükli. Hawa. Kıyın düşmez diýip umyt edýäs. Onu mehriban iyileşir, hormatly tomoşaçylar, seniň uşuň sahypamydyň birinji aýdymynyň sady ýanglanýa, onu toýlyp başladyň. Açyň dostlar, lezzet bardyr içiň dostlar, ülkemiň toý saçagynda can ey. Ülkemiň toý saçagynda can ey. Aýdym awa halifalamyzdan ýadygar galan halwasyňdan aýdymlaryň biri elbetde dinläp şu wagt ildeşlenmeden bilendir diýip pikir edýän. Bu aýdymyň ady ülkemiň toý saçagynda diýen aýdym bolmaly. Gelin dostlar, geçin dostlar, toý saçagyn açyň dostlar. Jogap dogry, mehriban iyileşir, hormatly tomoşaçylar, dogrudan jogap dogry, aýdymyň ady ülkemiň toý saçagynda. Aýdym sadyny toýly çalyp başlaryny Allah berdi gönnün görüp aýdyma goşulyp ýerine ýetirdi. Berekellap Allah berdi biz size sungardy edýäs. Indi seniň uşuň sahypamydyň Allah berdi ikinji aýdymynyň sady ýanglanýa. Bu aýdymam Allah berdi bilermika mehriban tomoşaçylar, gelin göreliň, tomoşa edeliň, onu toýla başladyň. Bagdaky kuşlardan ey iroyanarlar, Begüldey görmekli can ey ovagyllary. Saçın yel oynana timarlanarlar, Sülüdey barmakly can ey ovagyllary. Sülüdey barmakly can ey ovagyllary. Muhammed Arat, bul aýdym şahyr Matumul Musrifiň sözlerine kompozitor Recep Kutluýewiň döreden owagylar diýen aýdymy. Men şu aýdymy gepleşige de getirdim. Başardygymda nädir gepleşiň dowamında ýerine ýetirip bererim. Onu mehriban iyileşir, hormatly tomoşaçylar, gepleşiň dowamynda bu aýdymy Allah verdi, doğruluğunu da bir de şunu yerine getirip berer. Berekellah Allah verdi. Senin uşun sahypamydyň ikinji sadyny bilmeye başardyňyz. Biz size ýene üstünlük ardy edýäs. Indi senin uşun sahypamydyň ahyrky sady ýanglanýa, ondan soňra gepleşigimizi senin yerine getirjek aýdymlaryňyz bilen dowam ederiz. Onu toýly başladyň. Köp sağ ol toýlyp. Allah berdi, saadany dinledik. Indi bizde jogaplar bar, jogap almak gerekmi ýa gönüň jogap bar meni? Ýok, gön jogap beräýin. Bu aýdym dogurlar berdiği walaryň döredijiligini bezen ajaýyp aýdymlaryň biri Saýra Dutar diýen aýdym. Saýra Dutar diýen aýdym. Onu bizim jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar, jogabam dogry. Berekellap, elbetde jogap dogry. Toýlyp tuwulamy çalan saatlaryň ählisinip Allah berdi gönüň günüp bilmek başardy jogaplar almasızdan. Allah berdi berekellap bizim üç sadymydan bildiňiz. Biz size mundan meýle ýamsynyň dörüjülük älemine de ulsuňluklar ardy gulaýas.
Indi biziň tomaşaşlarymyz garaşýandylar, ýani owa gyýlar diýen aýdymy ýerine ýetirip berjek diýen mümkin bolsa şol aýdymy indi bir dogullygyny ýerine ýetirip berseňiz bize tomaşa edýän tomaşaşlarymyz hem diňlesinler, diňjaltynlar. Baş üstünde. Kuşlardan yanarlar Begüldey görünüklü caney oğlu gıydari Saçın yel oynana timarlanarlar Sülüngüdey barmaklı caney oğlu gıydari Saçın yel oynana timarlanarlar Sülüngüdey barmaklı caney oğlu gıydari Ay gelşiktir bayrama Bedegdir toya Dehmette kahriman Sultanlarıyım Öğünün baltına can Öleriyeyim Kerişteden haklı caney oğlu gıydari Öğünün baltına can Öleriyeyim Kerişteden haklı caney oğlu gıydari Silcererler adamın farkın Dünya beden görüp caney tinlayar herkin Yakşini görecekleri ovama gelsin Çıkardı çerekli caney ova gıydari Yakşini görecekleri ovama gelsin Çıkardı çerekli caney oğlu gıydari Ay gelşiktir bayrama Bedegdir toya Dehmette kahriman Sultanlarıyım Öğünün baltına can Öleriyeyim Perişteden haklı caney oğlu gıydari Öğünün baltına can Öleriyeyim Perişteden haklı caney oğlu gıydari İslete dünyamı ederler sapar Toyda sallanılar caney işleti kopar Yazama yaltanma dey güllete tapar Şirmayı daraklı caney oğlu gıydari Başlasa bu torive güllete tapar Şirmayı daraklı caney oğlu gıydari Ay gelşiktir bayrama Bedegdir toya Dehmette kahriman
tanır öyün Öğürün bağıtına çan överiyeyim Periştedin haklı caney oğu gıdarim Öğürün bağıtına çan överiyeyim Periştedin haklı caney oğu gıdarim Beğül beybir mekli caney oğu gıdarim Çıkardı çerekli caney oğu gıdarim Mehriban ileşler, hormat tomoşuşlar, siz Türkmen wagtyla ilminip, o adı sahnat gepleşigimizde tomoş edýäňiz. Allah berdi, köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Indi Allah berdi, gepleşigimiziň 3-nji şerti we mehriban ileşler, hormat tomoşuşlar, biz häzir gepleşigimiziň 3-nji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň hem 3-nji şerti owazy sowallar diýip atlandyrylýar. Owazy sowallar şertimizde Halipalyň dörüni degişdi bir näçe meşhur aýdymlar we şol aýdymlaryň sözüni ýazan şahirlerimiz we sadyny ýazan kompozitorlar. Siz häzir haýsam orada bir ur saýlamaly, biz iki ur boýunça sowal taýýarladyk, ýa kompozitorlar saýlamaly, ýa da şahirler. Haýsy ur saýlasaňyz şol ur boýunça da biz size häzir sowal bereriz. Şahirler taýlaýan. Şahirler uruny saýlaýan. Bolýar. Özüňiz şeper eserleri, kitaplar okumagy görýän. Awa şoň üçin şahirleri şahirlerini bilerin köprak diýip pikir edýänler. Şoň üçin başardygymdan anlar şahirler biljek bolup finansaýyn. Bolýar. Onu bu urumyz size gaty bir kyn düşmez diýip umyd edýäs. Şahirler urumy boýunça onu biz size birinji owazy sowalymyzy ýetirýäs. Birinji owazy sowalymyzy şeýle aýdymyň ady dör mysaçly. Aýdym ýadyma düşýärmi? Awa ýadyma düşýärdi. Indi şol aýdymyň sözüni ýazan şahir kim? Bunu da almak istediğim bolup bilecek 4 san jogaplar bar. Eger bilseňiz gönden onu jogap berip bilýän. Jogaplar alaýaly. Bolýar. Onu jogaplar bilen biz tanış edýäs. Birinji Anaberdi Ağabaýew, ikinji Täşri Gurbanow, üçüncü Gurban-Nazar Ediýew, dördüncü Berdinazar Hudaýnazar. Täşri Gurbanow alaýa. Bolýar. Onu şo jogapda galýaňyzmy? Awa. Jogap kabul edýäs mehriban tomoşaşlar, dör saçly diýen aýdymyň sözleri Täşri Gurbanowyň dörüjüne degişilip Allah berdi jogap berýär. Jogabym Allah berdi. Ne dogry? Del jogap dogry. Berekella. Elbetde jogap dogry, dogrudan Täşri Gurbanow. İkinji owazy sowalyny şeýle aýdymyň ady ýadyňda dälmi? Ýadyňda dälmi? Aýdym ýadyňda düşünür diýip umyd edýär. Awa ýadyma düşdi. Aýdym ýadyma düşdi. Indi şol aýdymyň sözleri haýsy şahiriň dörüjünden. Jogaplar alaýaly. Bolýar. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji Mehmet Seyidiw, ikinji Gara Seyitliýew, üçüncü Arap Gurbanow, dördüncü Aman Kekilew. Aman Kekilew alaýaly. Dördüncü jogap saýlaýaňyz. Awa. Bolýar. Jogap kabul edýäs mehriban tomoşaşlar. Ýadyňda dälmi diýen aýdymyň sözleri Aman Kekilewiň dörüjünden diýip Allah berdi jogap berýär. Jogabym Allah berdi ne dogry diýip bilen dok. Jogap dogry. Berekella. Elbetde jogap dogry. Dogrudan Aman Kekilewiň dörüjüne degişi. Indi ahyrky owazy sowalymyzy ýetirýäs. Ondan soňra ýene de aýdym bilen gepleşigimize häzir dowam edýäs. Ahyrky owazy sowalymyz şeýle gözüm düşdi gözleriňe. Gözüm düşdi gözleriňe diýen aýdym. Gözüm düşdi. Bu aýdymyň sazyna Halipa kompozitorymyz Aşyr Abdullaýew ýadan bolmaly. Indi sözlerini kim ýadandygyny jogaplary gören. Bolýar. Dogrudan kompozitor Aşyr Abdullaýew. Kompozitor Aşyr Abdullaýewiň sazyny döredilen. Indi sözler onda jogaplar bilen häzir biz siz onda tanış edýäs. Birinji jogap Halil Quliýew, ikinji Terkiş Sadykow, üçüncü Gurban-Nazar Ediýew, dördüncü Kerim Gurbanepediw. Ýalňyşmasam şunuň sözlerini ýazan Terkiş Sadykow bolmaly. Terkiş Sadykow diýip jogap berýär. Jogabym kabul edýäs, onda mehriban tomoşaşlar Terkiş Sadykow diýip Allah berdi jogap berýär. Jogabym dogry. Berekella. Elbetde jogap dogry, dogrudan Terkiş Sadykowyň sözlerini döredilen gözüm düşdi gözleriňe diýen aýdym. Allah berdi tuwalymyp owazy sowallar sakypamynyň hem 3 sowalyny bilmek başardyňyz. Size berekella diýäs. Ýene bir ýoly üstünlük arzu edýäs.
Indi gepleşimiz bolsa, ýene de sizin aýdymlaryňyz bilen dowam edelik. Bir de tomaşa diýen iýleşmemiz üçin o aýdymlary ýerine ýetirip berdiň. Başladyna. Benim yarım tiyadır pınır belim
Cemal'ını görmeliyim, böyle olaylar yar. Cemal'ını görmeliyim, ben değilemem, ben değilemem. Büyük bulma pirim.
sözüne dinlemedim Gözünü kaşın haklı gittim Aytsak sözüne dinlemedim Gözünü kaşın haklı gittim Rahman tomaşaşlar, edeydileştir. Owadı sahnat gepleşimiz devam edýär. Allah berdip, ýene de köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymlar üçin. Inna Allah berdip, gepleşimiziň ahyrky şertine de gelip ýetdik. Rahman tomaşaşlar, gepleşimiziň hem ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlanýar. Saýlanan aýdymlar şertimizde Allah berdip, biziň gepleşimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollaýan bir näçe aýdym saýjylarymyz bar. Şolaryň içinden has köp isleglerden 2 aýdym saýladyk. Şol 2 aýdym häzir size hödürleýär. Siz haýsam bolsa bir ýerini saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz, şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollaýan ýerleşmeden fanyny girip bereder. Hem de olaryň atlary bilen bir de tomaşa edýän tomaşaçylarymyz tanıştyrar. Başçysyna Muhammed Arat. Onu aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji Qara göz gelin, ikinjim Gurjuynyň. Muhammed Arat, men Gurjuynyň diýen aýdymy aýdyp berän, halifalarymyzyň hem ýerine ýetiren aýdymy hem şonuň Taýatlyk hem radiosandan da Gurjuynyň diýen aýdym. Başardygymdan öňüň desanynyň bir parça gurrun görüp, ondan soň aýdymny ýerine ýetirip berän. Bolýar. Uly höwes bilen dinler. Onu bilen mehriban tomaşaçylar şol aýdymlar dinlemek isläp SMS ýolan ýerleşmeden fanyny girip berýär. Olaryň atlary bilen tomaşaçylarymyz tanış edýär. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gülnar Şarywanyň maşgalasy ýürütip gepleşmede SMS-lerini ýollapdyr. Balkan welaýatynyň Roda daýdan maşgalasy hem de Mary welaýatynyň wekil wadyr etrabynyň Maya Ataýewa, Bibi Jemile Altiwalar ýürütip gepleşmede öz SMS-lerini ýollapdyr. Hem de Balkan welaýatynyň Serdar etrabynyň Gurban Sultan Çennirewa, Aşgabat şäheriniň Kümüş Babaýewa maşgalasy hem de Ahal welaýatynyň Tejin etrabynyň ýaşaýjysy Aýna Gödel Hojanowyň maşgalasy, Mary welaýatynyň wekil wadyr etrabynyň Merjen Aqaýewalar ýörütip gepleşmede SMS-lerini ýollapdyr. Daşody welaýatynyň Könürgönç etrabynyň Maral Toýlywa öz maşgalagdalar üçin gepleşmede aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Hem de Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrabynyň Çemen Aqyz Aqgödel Gülälek Nabat dagy ýörütip gepleşmede ýygyderlip tomaşa edýänliklerini ýazyp ýollapdyr. Olar üçin hem gepleşmede häzir Allah berdi Amanow ýörütip Gurjuynyň diýen turpany aýdymy ýerine ýetirip berýär. Onu Allah berdi ýanky aýdym dinlemek isläp SMS ýollanan ýerleşmeden isleglerini kanagatlandyryp gepleşmede Gurjuynyň diýen turpany aýdymy bilen dowam edýär. Başçysyna. Taýatlyk hem radiosandan bir parça. Sayat Xan bilen Hemra saraýda diýinjal otyrdy. Birden bir daşardan owaz geldi. Sayat Xan aýtdy, kenidlerine barın görüň. Nämäň owazdyr diýdim. Kenidler çykyp berdi Gurjistan ýurdundan, Gurjistan padşahynyň eýdi Kemal Xan 40 sany kenidi bilen Hemrany görmäne gelipdir. Bulary garşalyp terhowyň başyna geçirip ýagşy nazyň matlardan hezdet hormat edip Sayat Xan hem özüni dürtäp terhowyň başyna geldi. Kemal Xanyň kenidleri aýtdy: "Ey Sayat Xan, seň bagyna bir ajaýyp hoşroý oglan gelipdir" diýip eşitdik. Biz şonu görmäne geldik diýdi. Onda Sayat Xan aýtdy: "Meniň bagymy menden bir ruhsat hiç kim girip bilmez" diýdi. Öňräk bir garry goja geldi, olam gaýdyp gitdi diýdi.
Onda Kemal Han aýtdy: "Ey Sayatxan, sen şolaglyny bize görkezmesen, biz sen bilen ýüz görüşmeris" diýdi. Onu Sayatxan göz gaş bilen Kemal Hany sen gal diýip ümläp Kemal Hanyň kenidlerini gowmak bilen boldy. Kenidler gidenden soňra özüniň kenidlerini aýtdy, "Barın Hemrany getirin" diýdi. Kenidler Hemrany alyp geldiler. Kemal Han Hemranyň görmegeýligini, ajaýyplygyny, hoşroýlygyny görüp huşy başyndan uçdy. Kemal Han aýtdy: "Ey Sayatxan, o Hemranyň owadanlygyny, gözelligini, görmegeýligini, hoşroýlygyny tezmedi ýok. Munyň bir iki agyz sözüne eşitip bolmazmy? Goý meni taryp etsin" diýdi. Emma gürcü diline Hemra düşünmedi. Sayatxan terjime edip düşündürdi. Onda Hemra aýtdy: "Men muny hiç ýerde görmedik adam, hiç ýyly görmesem men muny näde taryp edermen" diýdi. Onda Kemal Han yerinden turup Hemranyň sagyndan solundan atsa wasyp u dirap iki yana geçer boldy. O gürcü güýüniň ýöreşi, onuň diliniň iňçeligi, Hemranyň öz ýurdunda goýup gaýdan selwine ýaryna oňşar edi. Şol ýerde Hemra Sayatxana sen dogry düşüngün diýip bir salatin boýlym sallanyp geçdi. Gözümge sataşdy haly gürjüniň, aklymdan apardy besmen neýlärin, kesreti janymy aldy gürjüniň diýip gürjü güýüni taryp edip 5 kelime söz diýer boldy. Gör bak näme diýerkä. Gözümge sataşdy haly gürjüniň, hey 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 hey. Aklymdan apardy besmen neýlärin, kesreti janymdan aldy gürjüniň, oy hey. Sındır giydiği alan boyu servemezler amaty daly hey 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 hey. Dişidiremezler lekler balan geçer yeğren seden bidi gürjüniň wıty. Maksatında şeýlabimiz ötüşmedi, ahror men nalam yara yetişmedi, hey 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 hey. Derdim köpdir derman, koluma düşmedi, hayıp türkü dälir tilini gürjüniň wıty. Ay Kemra diýer, girsem ýaryny bagynam, ay doğdum üstem piyalasını sagına weydim. Gelsem kapısında yar otağından,
men bolsam hizmetkar buly gurjinin wayne kapısını yarı toğunma men bolsam hizmetkar bulayım ay gurjinin wayne men bolsam hizmetkar bulayım gurjinin wayne Mehriban tomaşaşlar, edilileşler, siz Türkmen awasy ýylymynda owady sahnat gepleşigimizde tomaş etdiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda Allah berdi Amanow sahadan eýitleri bilen bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdi. Allah berdi gepleşigimiziň bugünkü sanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetirip beren aýdym üçin çalyp beren owadan saatlar üçin sahadan eýitleri köp sag bolsun aýdýas. Elmadan bap sunuňa dörüjlük äleminde üstünlükler, prowaşyklar size ýaran bolsun. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe täze aýdymlar bilen saatlar bilen aýdymsa söýjülerimiz hemişe begenlik gezmeňizi tüýsüremizden arzu edýär. Gepleşiňize çagyranyň üçin sag bolun Muhammed Orat. Biz ýaşlara şeýle özümiziň başarnymyzy, dehinimizi görkezmek üçin uly mümkinçilikler döredilen, owadly sahnalar döredilen, arkada alterdarmyň tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolun Allah berdi. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Joşunda owadyňyz elmydama toýlarda, bayramlarda, owady sahnalarda hemişe ýanlanyp durmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Sag bolun. Ähwani ýeşer, hormatly müşahir, Türkmen owadynyň hormatly müşahiri. Biz owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip oturýar. Gepleşigimiziň ahyrynda Türkmen halkymyza şeýle toýly günleri bagtyar zaman peşkeş beren gahrman arkadamyza hemde arkadagly serdarmyza tüýsürekden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadamyzyň arkadagly serdarmyzyň jany sag, ömür uzak, mertebeli başy hemişe aman bolsun. Sizin her biriňiziň başgaly ojaklaryňyzda şaga gülküleri, ýene huduly, Türkmen aýdym saatlary elmydama ýanglanyp dursun. Mehriban tomaşaşlar, biz siz bilen häzirlikçe hoşlaşýar. Siz bolsa Türkmen owady çileýilimine tomaş etmeňiz dowam edin. Türkmen owady çileýilimi siziň wagtyňyzyň hasam şahatlykly aýdym saaty geçmek üçin bir näçe gadakly gepleşikleri, aýdymdyr saatlary size ýetirýär. Onu gepleşikden biziň enlik sanlaryny görüşýänçä hoş, sag bolun.